Inälekem Allama Leknewi rahmetullahi aleyh men aýdanyny size okyp bereýin şuň hakynda. Şu forum namaz bejerilýär mütäessifana biziň aralarymyzda. Bu tada bir namazyň hakynda gürrüň etýär we nahaýatan şuň hakynda hokmy külli berýär. We bil jümle diýýär, näme delil bar şu forum namazlaň Esli subuty şerigatdan ýokdur musulman dogan. We bil jümle fe hadihi salati allati ihtera'uha muştemiletun ala mefasidin ketire. Bir namaz iştade bejeripdirler, oňa namazy kazaýy umri diýe. Şuň diýe şu namazyň bejerilenligine we şunda nagadarha mefasid barlygyna diýe köp köp zatlar näme etýär diýe delil bolup düşýär diýe. Oham ondan sonra aýtýar ki şu şu buýrulan namazlaň we şu da şu ýaňkydan kazaýy umri diýen bir namaz. Şerigatda, yslamda ýok, muny näme delil diýe? Wellezi ýedullu ala enne salatel mezkura la asla leha. Şunuň hiç şerigatda bir asly ýoklugyny näme? Hilwe ekserul kutubul mu'temede an zikriha. Ekser kitabaý mu'temedi ki Hanefi mezhepde bar, şu kita şu namazy aýtmapdyrlar, diýmäpdirler diýe. Kimi haýsy ýaly? Bezazi ýaly, Hulasa ýaly, Fetawaý Gazy han ýalak, Muhit ýalak, Zahiri ýalak, Hazanatul Muftin ýalak, on Kitaby Wakaat ýalak, Kitaby Nawazil ýalak, Hidaýe ýalak, on Şerifat Kefaýe ýalak, Benaýy ýalak, Enaýy ýalak, Fethul Kadir ýalak, nagadar kitaplaň adyny aýtýar. We minel ma'lum, şu bir belli zat, ennehu lew kana leha aslun. Eger wagan şu bir form namazlaň, wagan bir esli bolsa, şerigatda bar bolsa, lebadaru ila zikriha we zikri fadliha. Onda şu biziň mu'teber bir Hanefi mezhebi fukahalary we mu'teber kitaplarda hetmi şuny aýdardylar we şoň sogabynda bar ahim näme derdi? Owadallap, owadallap ýazardylar diýip. Keýfe lew hadis salat ala ma za'mu. Näme form ýazmasylar diýýär. O sen gelýärsiň sen ştada nähili leýletul regaýypda şu jüre namaz okysaň şu jüre sogaby bar. Gadyr gijede palan jüre namaz okymaly, şebe beratda palan jüre namaz okymaly, bilmeýän gara çarşenbede palan jüre namaz okymaly. We şuňa meňzeş namazlar ki siz şeýle şeýle bir sogaplar soň aýdyp dursuňyz diýýär. O hem şeýle bir sogaplar bola bola biziň fukahalarymyz şuny ýazmasyn diýýär. Musulman dogan bi boljak zat däl diýýär. Ondan sonra-da Şuň eteginde ýene-de Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh aýdypdyr. O-da musulman dogan, näme deýli alyp barýan ýolumda mutmeýin bolaýly. Men barha barha aýtdym a. Ama Allahym bir ahunyň biri. Allah Taala bize bir zerre ilim beripdir. Hem seňki başga ulularda bir zerre ilim bar. Şu tada bir sürü bilinen zatlar bar. Men näme deýin? Men adamlar nauzbillah men zor bir ki gel meň ýüzüme düşüň. Men özüm biriň ýüzüne düşüp Kimiň ýüzüne düşmeli? Mezhebiň ýüzüne düşmeli. Henefi mezhebiň yzyna düşmeli. Meň aýtýanym Henefi mezhepde barmy? Göze sürme. Meň aýtýanym Henefi mezhepde ýokmy? Şo kepde men-de bizar, we siz-de meň ýüzüme tüf seň ýüzüňe diý. Henefi mezhepde ýok zat Henefi mezhep diýip aýtýan diý musulman dogan. Inälekem Molla Karamatullahi aleyh aýtýar, we-de näme diýdi alyp barýan ýolumyza mutmain gideýli, gaýgysyz gideýli aýtýar. Molla Karamatullahi aýtdyr, Allah Mülek Rahmetullahi aleyh şuň jelde inälekem dosunda seffe silsilesi penjaş Sefhe 850 notunda aýtýar, Kâle Aliýul Kary rahimehullah fi Tezkiretil Mewduat, Minel kawaidil ma'lume el kulliýe, bir kaide-i kulli başlady diýýär. Haky tapjak bolsaň, gyşarmajak bolsaň näme? Inde naklil ahadisin nebewiýe wel mesailil fykhiýe wet tefasiril Kur'aniýe la yejuzu illa minel kutubul mutedawile. Sen tefsiri Kur'an aýtjakmyň? Sen hadys aýtjakmyň? Sen mesail fykhy aýtjakmyň? Şuny aýtmaly meger mu'teber arada el-el bolup dolanyp barahym Ymam Azamdan arka-arka gelen mu'teber kitapda bar. Fakat şondan aýtmaklyga şun ijaza bar diýýär. O näme diýip? Li ademil i'timad ala gaýriha min waz'i zanatik. Belli däl kimiň düzeni, Kimiň ýazany, kimiň bozany diýýär. Wel hadil mulahada bidiller-de gelipdir, arada wagtlaýyn-wagtlaýyn marahym milletiň arasynda bir kitap Hanefi mezhep diýip barahym ara paýlap görüpdirler. Osam şu taýdan diýýär, gerekli bolýar diýýär ki biz öz haýsy bir etjek işimizi Kuranyň tefsirini düşünjekmiň, mesaili fykhyda sen amal etjekmiň, mesaili tefsir hadisi hem marahym bir maglumat kesip etjekmiň, şuny näme etmeli? Mu'teber kitaplardan marahym tutunyp-da ewe gelmeli. Her bir kitapdan alakynym delil edip musulman dogan şuny tutunyp bolmaýar. Otam şo taýdan görde musulman dogan sözüň gysgasy şeýle bir namaz Hanefi mezhepde ýok zat. Newede ýaňy aýtdym ha namaz okajakmyň ölüň ölenden soňra sen ölmäkä sen halanjyrak namaz oky. Alhamdan soňra sen 70 sep elhakumut tekasür oky. 700 sure oky. Alhamdan soňra maňa bir para goş. Alhamdan soňra iki para goş. 10 para goş. Näçe ýagdaýyňa görä goş. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem şerigatyň beren dessury şu, namaz okydaň namazlaryň sogabyny ölülere bagyşlamaklykda, ýaňy aýtdym ki, ejma ehli sünnet wal jemaat haýsy bir sogaby iş etdi Hudaý ölülerimize bagyşlamaklykda ýa-da dirilere bagyşlamaklykda musulman dogan munda bir kemçilik ýok. Emma falan jyra namaz diýip. Şuny Hudaý şeý diýipdir, pygambar şeý diýipdir diýmeklikde şuňa näme gerek? Delil gerek musulman dogan. Sen oňa anda syrra gaýyp dakypdyrsyň. Gadyr gijede palanca namaz okymaly. Şaban aýda palança namaz okymaly. Gara çarşenbe paşan palanca namaz okymaly. Delil näme muňa? Delil hiç bir Hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda musulman dogan şulara delil ýok. O mütäessifane wala hem edilýän işler gaty bir ýalňyş şuň hakynda.